Taşary ýurtlara gidilende ýa-ni şu käselerimiz ýanymyzda 73-nji ýylda biz Türkmenlär ýetirap medeniýet bölüminiň Sehra ullary halk aýdyn tantanaly bilen biz Çehoslowakiýa döwletine çykyşa gitdik. Şonda men şol ansamblyň saz ýollaşçysy boldum. Özümem çykyş edýän, käselerde de çykyş edýän. Onuň şonuna biz Praga ýa-ni Çehoslowakiýanyň Çekiýanyň paýtagty Praga şäherine düşdük, yerleşdik. Şo ýerde biz 4 gün çykyş etdik. 4 gün çykyş etdik gören ýa-ni aýtmaýlaky şol iň soňky güni käseleriň bir ýerde öwlädi. Ýöne nähilem bolsa men şol 2 sanak sazy çaldym. Birinji saz türkmen sazy, ikinji sazy şo çek sazy çalamda onuň bir ýaňy ortalaryna sazyň ortalaryna bartdym da. Ýem şol oturan tomaşaçylar çek adamlary men şol çalýan käselemde şoluň öz sazyny çalyp berýänime täsin galyp şeýle bir gyzyklanma bilen el çalyp dinläp oturdylar. Bolin birden käselemiň bir ýerde öwlädi. Ana şo ýagdaýlarym bolýar. Ýöne nähilem bolsa şolar men şo öz sazlaryndan çalýanmy duýdular, bildiler.